Diýdiň sen işçiler näde boň ýarka alýansa şo jagat aýlygy bilen. Emma oli işçiň günlük baýlygyn deňäp bilmen ýyllyk baýlygyň bilen. Senin puldan başga bilýän zadyň ýok. Pikirin, pul, ýene pul. Bolmasa da bizde gul diýilýän zat. Sen gul. Haram pulun elindäki gul. Ağın soňky demde hırkylap ýatyr. Sen onuň ýydynyň gitmäge derek, şu günki gadanan pulun sanap, ekstra bilen urýarsyň börek. Sırkaw dem sanaýa. Sen pul sanaýan. Men orta gadany gapgyryp pite, bu hem gaýtmadyk jüýje şorbasym seniň dertli ağın ýydynyň ertýän. Sen orta şo mahal sanan puluny desseläp daňýardyň müňden. Emma meniň kitäm müňsüden bolsa, şo mahal müň etse bagtladym senden. Owadaş tanışyň ýogaly bir gün. Duron yerden algady ulyl. Sen bolsa sırkaw men, işli men diýip tapynyň özüňe müňdürli delil. Men bolsa şol mahal egnim tabatly dostum götürüp barýardym öňden. Şonu meniň kewdem hasratlam bolsa, müň etse baýdym hem bagtladym senden. Dilek edip geldi garryja enem. Benne dilek çikem dälirle weli dögün çökme ýa-da atgylyk üçin azajyk ýetmedik bolarly puly. Sen oňa köneje 5 udatdyň. Soň 3 udatdyň. Kesennek tenden. Men bolsa şo mahal öz enem bilen müň etse baýdym hem bagtladym senden. Ne roman okuyan, ne de bir koşgoy. Okumak derene içýän hem iýýän. Bir kitap görkezsem, sallallap görüp, şuňa näçerak pul allyka diýýän. Beýik Magtumulyn kitabyny hem özüň däl getirip beripdir oglum. Halal haram hakda okan mahalym kitaby ýyrtajak boldum. Dogruluk hakdaky ýekeje sözüm ýerleşip bilen ok poswatyn beýne. Men orta her akşam bagrym berip Pushkin'e, Praga, Novaya, Geyne, Balartiyal şiiri toplayan danalan dürdäne titirlerinden şol pursat bar öýüm maşgalam bilen müň etse guruply men, bagtly men senden. Söýgüden doýanok meniň gözlerim. Sen gözleriň orta doýanok zatdan. Köpüň hasaplap uzyny giýje melegelini de çykarýan ýatdan. Men orta şo mahal melek ujokda her minutda 2 ýaşyny ýaşap, uly söýgü bilen ýeten bagtymyň kä lewininden, käte gözünden okşap, senin pulun sany çen çakdan çyksa, meniň posa sanym çykýardy çenden. Şo mahal ödümem, gelinim, öýümem müň etse baýdyk hem bagtlydyk senden. Her gece, her seher eýmenişden eýmen çykara wakalar görüp düşüňde, käte batyrgynyp, käte gyýgyryp, hiç zatdan gorkmasy juwan ýaşynda maşyn seri çykda tiskinip turup, çyrağynda ýakman ylgaýan gapa. Biz oto şo mahal çağalar bilen gark bolup iň süýji lezzetli uka, zähmetiň, söýgüýüniň eşretini görüp, nur sorup ýatyr ertirki günden. Müňläp pulumuz ýok, emma müň etse baý biz, arkaýyn biz, bagtly biz senden.